Ähliňize salam. Gyzykly Tym kanalyna hoş geldiňiz. Ilki bilen video başlamanka kanalyma agza almagy we like basmagy unutmaň. Men beýleki YouTube kanallaryna tesbirlerinde okudum. YouTube'da nädip video, klip ya kino telefonuňa ýüklemeli, ýani hepsi kaçak etmeli. Bugün osa şol soraňyza klip taýýarladym. Asıl sorumuz YouTube'da nädip isendik klip bolsun video kinony öz telefonuňyza ýüklemeli. Kyn görmeseňiz kanalyma agza olun we videolarymı dostlaryňyz bilen paýlaşsaňyz men sizden hoşal bolardym. Taýin bolsaňyz başlady onda. İlki bilen siz SnapTube edip ýazykly programmany skaçak edýäňiz, ony aşagda bellek geçerin. Ondan soň YouTube'a girýäňiz ve islendik bir videony ýa skaçak etjek klipiňizi saýlaýaňyz. Azrak garaşýas. Ondan soň şol birjikde sağ tarafa garap duran strelka bardy burçda videonyň. Şonu basýaňyz we Zagruzit SnapTube diýen ýerine basýaňyz. Soň özi şol videoňyzyň kaçysyny soraýar ýa-da aýdymyňyz kaçak etjeksiňizmi şonu soraýar we şoňa basýaňyz. Soň kaçysyny saýlaýar ýa aýdymyny etjeksiňizmi ýa özüňiz islendik saýlaýar we Zagruzit diýen ýerine basýaňyz. Endi öz kaçak başlady. Ýa başlady. SnapTube'ň özüne girýäs. Kaçay bitdi. Göwnüňize ýaran soralaryňyzy tesbirlerde belläp geçiň. Men hem şoňa görä video taýýarlaýyn. Sag bolňanda videomuza tamaşa edeniňiz üçin.